Bismillahirrahmanirrahim. Bir insanın gözünün yine bir insanyga degmekligi, göz degen adamın göz degenligi sebäpli tekliflere giriftar bolmaklygy, onuň meriz bolmaklygy, onuň helakata duçar bolmaklygy hak hakikaty bar, hadis sahihadan sabit. Peýgamber sallallahu aleyhi we sellem bir mübarek hadisinde aýdypdyr, el aynu haqqun dip. Gözüň degmekligi hak dipdir. Kur'an pakda 29-njy parada sure Qalamyň ahirinde iki sana aýy mübareke gelýär. Ve in yakadul-lezina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u zikra ve yaquluna innahu lamajnun ve ma huwa illa zikrun lil alamin. Şu iki aýy mübarekanyň tefsirinde İmam Bagawi rahmetullahi aleyhi we başga müfessirin kiramlar bir has wakyany nakl edipdirler. Ol has wakyany nakl etmeden awal aýdypdyrlar, bir insanyň gözüniň ýene bir insanyňa degmekligi hak hakikaty bar, göz degen adamyň göz degenligi sebäpli eziyete, teklife, merizlige giriftar bolmaklygy hem hak hadis sahihdan sabit diýipdirler. Ondan soň şol has wakyany nakl etdirler. Araplaryň içinde Mekke mükerremede bir meşhur gözlegen adam bar eken. Ol adam gaýsy bir insana gözünde girse, gözlegen adam wafat etýär eken, helak bolýar eken. Gaýsy bir janawara kastan gözünde girse, ol janawaram helak bolýar eken. Kuppar Mekke Peýgamber sallallahu aleyhi we sellem bilen saht düşman eken. Peýgamberlerimize gunagun eziyetler, teklifleri berýär ekenler. Peýgamberlerimizi öldürjek bolup bir gün plan alýarlar. Ol planynda aýdyşýarlar, şol gözdegiyon adamy getireliň, şoňa bir mykdar pul wa'da edeliň, bir mykdar tylla kumuş wa'da edeliň, şol gözünde girsin we Muhammedi öldürsin diýip. Ol adamy getirýärler, birbat ol adam kabul eden ýok, men gözümde girip bilmeýän. Eger ol peýgamber berhak bolsa, men helak eder diýip. Soň köpürak tylla kumuş wa'da etýärler, dünýä wa'da etýärler. Muny hem al gözüňde girip öldürüňden soň hem berjekdik, wa'da etseler bolsaýyn onda bolýar. Soň ol gözdegiyon adam peýgamberlerimiň ýedine düşýär, peýgamberlerimize gözünde girjek, peýgamberlerimizi helak etjek bolýar. Allahy Mutaal peýgamberlerimize ýanky adamyň gözünden saklıyor. Ýanky gözdegiyon adamyň özü helak bolýar, peýgamberlerimize Allah Taala hifazat etýär. Şul silsilede ýanky Sure-i Qalamyň ahirinde gelen iki aýy mübareke nazil bolan. Hazret Hasan Basri rahmetullahi aleyh aýdypdyr. Şul aýatyň şan nuzulundan malum bolýar diýipdir. Gaýsy bir adama göz degip, göz täsir eden bolsa, göz degip meriz bolan bolsa, teklifde bolsa, şol adam ýanky iki aýy mübarekan okyp özüne şüflese, özüne demursa, gözdegmäniň täsiri ol adamdan zaýil bolýar diýipdir. Şul wakyalardan ol aýatyň şan nuzullaryndan malum bolýar, bir insanyň gözüniň ýene bir insanyňa degmekligi hak eken. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.